alayım. Allah topi. Olca topa ket. Topu ver haydi. Näme işten okuqa. Barsmay, barın top alıp gelle. Etirelerde. İyidine de payda topi. Top gerek olsa özün gelay. Bar. Serdaç mı? Topu ver haydi. Top gerek mi sana? Bana ver haydi. Bana ver haydi. Al. Bana ver haydi. Bana ver bana. Al. Bana ver haydi topi. Top gerek mi sana? Ne al? Yürü Ali. Yoruna gidelim. Yürü. Kaka. Ha geldingmi oğlum? Hava. Üstüň näme kapa? Ay. Näme beýrilen uçdyňmy? Yok kaka. Top oynadık. Top oynadyk. Hava. Bolýa. Kaka men sporda salay. Sporda? Hava. Näme ol aýtgany? İstat bolana kaka. Onda näme üçin sport diýen? Ay. Özüm orasmyly. Kimden? Bir azar berýärmi? Yok. Hiç kime madar veren yok. Onda näme? Yana özüm orasmyly. Sporda salay kaka. Ba. Oğlumun tek bir näme garaş. Azawlak işlenme. Aladalan bir ýürledeýin, ondan salaryn bolýarmy oğlum? Barynda meşikleň çalış. Bolýa. Dur ayağın yanlış alıyor. Howcuyum yadırma isteyen mi? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hava men turganlaşmaya geldim. Bolya. Yöne turgunuşuklara yengillel. Astan başlamalı olurdu. Baştan başlamalı. Hava. Men birazrak bilýänem de. Nämäni bilýän? Sevişmäni. Söwüşmäni? Hava. Bolya. Görär täzir. Serdar gel. Hov tälimçi. Serdar sen häzir şuň bilen tutuşa girmeli. Agran berme şiketem yetirme. Düşündiňmi? Bolýa tälimçi. Bollanna. Görýär täzir.
Söğüşmän bilýärmi bilmeýänini? Sen eşiň barmy? Yok. Şu edek beni geçirayın da. Ennike de getirecek işimi. Ay bolýa, geç eşiň çal. Aslan. Eço. Gowmy? Oy. İşleyecekmi? Oy. Çek. Gowmy ýagdaýlaň? Aýtdym men sana. Sen ente kän zady öwrenmeli. Öden baştan. Olam gatudaga çeker. Näçe wagtda çeker? Ol ödüňe baglynym. Adyndan 1 ýyla gerek bolar. 1 ýyl. Hawa, anfasat ýok. Bagışlagam bilmän boldy. Diýan ýok. Ağam şu kitaba berip bilmersiňizmi? Fakla jyň bular. Ağam maňa gaty gerekdi-de. Al, netiýe etsin. İsmail, Owaje. näme diýen? Ay yoklay. Bir daha görüp oturdum. Bu näme kitap? Ay dostum berdi. Gowum ýagdaýlaň. Owaje. Bolýa. Gel ondan aharamışya häzir. Polyaje.
Haylo. Ani bir un tapın yok mu? Vay, gele var. Düzelmenler ötken. Näme geçenlerde sana sabah bolmadım ha? O ne? Dayan çıkar. Oturtma ya. Yürü. Ne bitmiyorsun de? Açıl. Yok kola. Yok kol ya staydan. Yürü. Argumun çek. Ağırdan yerin yoktur ha. Yok lağım. Arman köplük koyup topullularda. Yani yok. Yöne tüveleme barvara eğerder yerlerle kenin. Kime öğretti sana bunu? Özüm kitaptan öğrendim. Taptan. Ava. Be, tüveleme. Yöne yeni türünleşmek gerek sana. Kitaptan ha təlimçisi doğru öğrenip bilmersin. Sebebi kitaptaki yazılanları doğru düşünmüyorsun için təlimçi gerek sana. Ay, öğrenir ağam. Ödeme öğrederin. Özüm. Yarın şu at başladı. Ne mi diyen? Turulaş geçmeyesin ama. Geçeceğiz. Mene tayar onu. Ne mi atayar? Soğuşu. Entek ir. Nämesi iyi? Men köpzady bilýän aýam. Sen geçen hem şey diptin. Yöne. Salatınlık kovdat. Yöne bu hem mesel. Sen hem medat duyma vasarmalı. Emelleri doğru yerine getirme öğrenmeli. Esaslı adam taekwondo filosofiyasını öğrenmeli. Sonra karşıdaşların salatınlığı senin için hayal bolup görünür. Sonra sen olordan üstün çıkma başararsın. Gelen topul. Çeyelik in mühimdattır. Yekece urguy ya da karşıdaşın doğru öğrenmeği sen yeňmeňe ya da yeňilmeňe sebäp bolar. Ve in esas hem sen özüňe anam edip taýýar diýip durkan hemme zadyň tersine bolmadygyny gazanmakdyr. Nädip? Turhany şükärlik hem özüňe bolan nam. Özüňe bolan anam, huşgärlik, salatynlyk, dogry rüýa gorunç, bular sen hakyky turgan bolmagy üçin iň zerurlardyr. Annana dowam edýärmi? İsmail, oğlum nere var ya? Turulaşyga O näl turgunlaşyga? taekwondo atnaýan. Oňa kim pul berdi? Yok, şeýle mutkaky. Pul gerek geldi. O näl? Garaşadyr bilek ders. Bolýarmy? Olya kaky. Serdar, sen bolsa merdan bilen. Bolýar tälimçi. Her kim yankı diýişim ýaldyr ya. İsmail geç, iýje galma. Düşündiňizmi, yankı diýişim ýal düzülýär. Kakan sana ne aýtýan? Näme? Ya suwud edilmediň mazgujyň. Näme diýjek bolýan? Kakan sana ne ben gelene benzeýär. Maňa diýer zap galym näme?
Kakan sana ne aytýan? Ýa suwda bilmediň mazgujyňy. Kaka men turganaşyk etmeli. Gije alyan. Oglum, biraz kömekdeş gidersiň da ondan. Gije almaýyn kaka. Wah oglum düşünýän. Höwes edýänsiň. Spordam gerek zat. Ýöne sen kakyň aýdanda düşünjek bol. Durmuşda her kim gowy ýaşasy gelýär, lezzet alasy gelýär. Ýöne şu zatlary ýetmek üçin ihlas etmeli. Azap çekmeli. Sport seni belli bir wagt kämilleşdirer. Ýöne durmuşyň beýlik taraplary bar. Ýaşamak üçin eklenç etmeli, gazanmaly. Käre öwrenmeli. Sporda bolsa istendik wagtda da başlap bolýar. Ýöne käre öz wagtynda öwrenseň, durmuşa has giňrak göz ýetirseň kem däl. Men seni bu işi öwrenip zorlamak. Ýöne sen şu zatlary başaran isleýän. Men ilkinji nowatda şonu göresimeli. Bolýa kaka. Düşündüm. Meh. Net. Selamun aleyküm. Mesut. Wa aleyküm esselam. Näme gije alyan? Hemçi gije al. Har geçilgi. Indi çalışýat bolun. Mesut. Bilýär. Bol, işle. Salamu aleyküm. Aleyküm esselam. Gowmam, ýagşymy? Ýagşy. Bu näme üçin algap ber? Gije alyp geldi. Hemme da döl wagtyny edilse oý. Hayrat edip ogluňy turganyşykdan saklama. Wagt men biraz kömekleşäý diýdim de. Kän ütgeç gije galan näler? Jemşi, ağam, ogluňy turgan bolasy melä diýdimi? Diýdi. Özümi goramak isleýän diýdimi? Diýdi. Onuň öz şu datlary razy bolandan soň siz näme üçin gollaňyz? Ýa siz oňa garşymy? Wagt men gollamak däl, garşam däl. Ýöne näme maşgala dajygym. Özüň bilen hiç bir zada meňillär. Üstesine öwrensin, bilsin, ulansa hiç bir günäram artyk maşlyk etmedim kädip pikir edýän. Ağam, bu näre öz ýerine, turganyşym öz ýerine bolsa gowy bolar. Onsoň taekwondo ýöneköy bir sport diýip pikir etmeler. Ýa-da diň özüň goramak üçin diýip pikir etmeler. Eger adama iýmit howa eşik gerek bolýan bolsa, edil şolar ýaly sportam saglygam gerekdir. Taekwondo diýmek ýöneköy bir sewişmekdir diýip pikir etme. Birinji nowatda ol sagdyn durmuşyň tarapdarydyr. Şoň üçin hem gaýrat edip ogluňy turganyşyklardan saklama. Bor bolýar. Bor sag bolun. Hani işleýäs?
Oğlum, näil gördün? Han geyik görani? Taro! Şaryap! Sabo, kune! Şu, atarı düdülýär. Men tayar Sabo. Näme taýýar? Halkary ýarysyna gatnaşmak üçin turganlaşygy. Diýip pikir edýän. Halkary ýarysyna gatnaşmak üçin ilki bilen saýlama tapkyrlaryndan geçmeli. Ondan soň gidip bolar. Ha sen oň entäk taýýar der. Ýok, men emmedar tayar. Bolýa. Geç häzir onu göräýär. Şeriat. Kune. Kuwa! Hasan Cümbe. Kiyo! Tayyar mı? Şayyap! Say. Çek. Çok. Durma. İşlem o. İşlemeli. Kune. Çek. Ara. Hunter. Kovmaya da lan. Hawa, qawi. Böyle bar geç ot. İsmail. Senin tayyar. Näme tayar? Ulu zatlara.
Torunýanmy? Ay birazcık. Aljyrama. İstadam gaýetme. Hemme zat gowalar. Eger sen ruhtaýdan özüň taýýarlamasaň, näme hili şu turgan bolsaň, ýeň şadan bilmersiň. Arda ýazyndan çykarma. Näme bolsa da sen ýeke dälsiň. Biziň hemmämizem sen arkaňdadyr. Watan sen arkaňdadyr. Ay o bereyim de o bereyim. Meğal bereyim de getireyim de. Adar verme o. Geçenki azığı döydüyen. Emelleri doğru yerine getirmeye öğrenmeli. Esaslı adam, Taekwondo filosofiýasyna öğrenmeli. Şonna karşıdaşlarını çalatmalı senin için hayal bolup görünür. Şonna sen olardan üstün çıkma başarırsın.
Yürüňe. Hiç yerin ağırdan nersin ha? Ay yok. Näçe nazar berýärler olar sana? Bilmedim. Sen onları tanıyanmı? Yok. Doğru. Esas saat sana iyi saat bolmady. Hawa, kömek edelim çiğ köp sağ ol. Bolýa bolyn, özüň dursamasana. Kösenirsiň. Näli maniydi? Özüň gorama başarmak gerek. Ay, başararsın. Şu işin bilenmi? Ay näme Hawa? Yok sana. Özüň gorama öwrenmek gerek. Nädip? Biz sana öwrederiz.